Düýbi Bolgariýada ýerleşýän adam hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki gadnasynyň başlygy Täjigül Begmedowa 22-nji noýabrda Stambulyň aeroportundan Bolgariýa deport edildi. Oňa 5 ýyl möhlet bilen Türkiýe girmek gadagyn edildi. Bu barada guramanyň resmi web sahypasy habar berýär. Begmedowa 21-nji noýabrda howa ýollary arkaly Stambula bardy. Ol bir duýnok Kyrgyzstan 2023 adam hukuklary boýunça dokumental film festiwalyna gatnaşmak üçin bir näçe gün soňra Stambuldan Bişkekge syýahat etmegi meýilleşdirýärdi. Aeroportdaky pasport barlygyny Begmedowadan garaşmak sorulýar we soňra öýlen 3-de görewine ýurdu girmegine ruhsat berilmedik ýolagçylaryň otagyna alynýar. Aktivistiň barmak ýalanýar, surata düşürilýär we el goşlary barlanýar. 2 sagat soňra insan hukuklaryny goraýjy ertesi güni ýerden sagat 9-da mäşdäki uçur bilen Bolgariýa deport edilýänligi habar berilýär. Bellenen wagtda Begmedowa Türk Howa ýollary kompaniýasynyň uçury bilen Stambuldan Bolgariýanyň Varna şäherine deport edilýär. Gaýta ýatladygyna garamazdan onuň ýükü ýygyna gaýtarylyp berilmeýär. Uçuşdan bir näçe sagat ozal Begmedowanyň Türkiýanyň migrasiýa gurulunyň 2023-nji ýylyň 12-nji sentýabrda kabul eden karary esasyna 5 ýyl möhlet bilen Türkiýe girmeginiň gadagyn edilenligi onuň özüne ma'lum edilýär. Türk häkimetleri giriş gadaganlygynyň sebäbini milli howpsuzlyk aladalary bilen esaslandyrýarlar. Begmedowa Türkmenistanyň adam hukuklarynyň baskylanmagy we Türkiýede ýaşaýan türkmen migrantlarynyň hukuk aladalary boýunça işçen kampaniýalar alyp barýardy. Türkmen Helsinki gadnasy şu ýyl Türkiýede türkmen migrantlarynyň hukuklaryny goramagy gönükdirilen Hak Hukugy Dayanç Insan Hukuklary Guramasynyň hasaby alynmagyna ýardam berdi. Türkmen disidentleri tarapyndan esaslandyrylan Türkmen Helsinki gadnasy Türkmenistanyň raýatlarynyň hukuklary boýunça iş alyp barýar. Gadnanyň web sahypasy Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň ýüzbeýiz bolýan problemalar hemde Türkmenistanyň adam hukuklarynyň kemsedilmegi barada ilgiderli maglumatlary çap edýär. Guramanyň web sahypasyna görä Türkmen Helsinki gadnasy Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary geňeşine Türkmenistan we Türkiýe boýunça geçirilýän ählumumy döwürleýin sen üçin alternativ hasabatlaryň taýýarlanylmagyna gatnaşdy. Türkiýe soňky ýyllarda türkmen aktivistler üçin howply ýur döwrüldi. Soňky bir näçe aýyň dowamyny adından 6 aktivist Türkiýeden Türkmenistana deportasiýa edildi. Olar sosial ulgamlarda türkmen hökümetini işçiň tanqidlaýardy. Adam hukuklaryny goraýjylar Türkiýeden Türkmenistana deport edilen aktivistleriň jan saglygyny we ykbalyny alada bildirdiler. Türkiýe 2022-nji ýylyň sentýabr aýynda Türkmenistanyň raýatlary üçin wizasyz syýahat düzgünni ýatyrdy. Hasadol Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi Türkiýeden Türkmenistanlar üçin wiza düzgünni girizmegi haýyş edenligini ma'lum etdi. Türkiýanyň migrasiýa idarasynyň sanlaryna görä bu ýurtda kanuny esasy 220 miňden gowrak Türkmenistanly ýaşaýar. Türkiýede bir kanun ýaşaýan Türkmenistanlaryň hakyky sanynyň 100 miň adamdan tas milyon adamy çyny baryp ýetýänligi çaklanýar. Türkiýede türkmen pasportlaryny täzeläp bilmeýän Türkmenistanlylar bu ýurtda bir kanun ýaşamaga sezewar bolýarlar we ýygyderli deportasiýa howpunyň astyna galýarlar.